Amra. Oh. Mutada gutarıpdyr. Näme boldy? Özüne 20 ýaşyny bilemis halaşyp ber ha. Näme ýaş gyz ýokmy? Olara pulla ýaly ýaman. Pul üçin mara şeýdişip özünden ulaýarlar bilen. Olar ýaly olanlar var. Inson bu toran nilýär o. Pul üçin zatdan aýtmaýan nilýär. Şolar ýaly olanlar bilen mara il berip salamlaşmaýan birden soň iliň ýugun o. Ha, Tötürýär. Janatdama. götürýän kimin ýankyny. Sağ oyan. Eýem olar töwüşipdir. Ýokşupdyrlarym maýem bolýarlar da. Tötürýär. Olar janatdama. Näme diýär? Oğuz oğlanma tap bersene du. Oo. Näetdiň ay? Oo canım. Pullu diýdiňmi? Katı pullu. Masin, jaydi, marketdi. Pullu. Katı vay. Çıbar yalak der akla. Dostum. Haçyndan mer Türkçe öğrenip bilýän kimeden? Min buradan pullanyň fin füýrejegim bilýändi. Bilýän onu. Olanda diýdi tanıştyrda o. Ýa aşyk bolup başladyma. Wah, Rima sanım. Aşyk mene Rima san. Misilde tanıştyrýan şu gidýär. Edip oturan gurrumuzda näyle? Utanamda okmy? Edip oturan gurrumuzda utanamda okmy? Bagyt pullu däl roglanlar. Eginin haltalan bolsa, elinde erkin bolsun. Pul üçin erkinliğini pida etme. Bagyt pullu däl. Dogry diýär ya. Oo, katı doğraydı. Dogrydan bolsa özüň işläber täzin. Düşündünmi? Reski maňa danlylaryny urat, arkada jaňet. Häzir bar ýagulandy. Men oňçy ýaşalym bilýär. Men hak hukuk geçen ak men ýa. Düşündüm. Özüm figüranten. Öyle diýär mi?